külahly geldi. Bir gece yatyrdım, bir ahval gördüm. Bir bölek başlary külahly geldi. Tiskini boyunum, yerimden turdum. Gollary tylladan hasaly geldi. Bir bölek erenler degrämi aylap, alu ýaşyl geyip, eswabyn şaylap, tuttum birsini, barından saylap, levler şekerden mazaly geldi. Bir peri sallanyp seýle çykypdyr. Gamza birle galam gaşyn kakypdyr. Meniň janym aşk odyna yakypdyr. Başlary tylladan jygaly geldi. Jepalar çekipdir yar diýaryna. Bagda öten alma bilen naryna. Magtamuly bir periniň zaryna. Hemmesiniň dili senaly geldi.